Öz namusuna iyi olmany, zenanasy görsen bir hicap gezip bir tafawut bolup getbiren adam deýus ýa-da oňa şol adamlara cennet haram dipdir. Hudaý saklahan. Özümiz dua edip otis, ahyrdan da iman nasip etsin dip, Allah Taala sen gerekkä dip sana haram eden bolsa, näzire aglyň barmaly ey musulman şu zatlara. Agdyňdan ýatyryp goýsa-da ki gusmal ki sen şonu barmaň sok hakymda. Näzire gel hakymda özüň keyfine işjek şonu. Peygamberimiz näme diýär? La tujalisu şurrabal khamr. Araga çıperen betbaxtlar bilen bir yerde oturmaň depdir Peygamberimiz. Wala ta'udu mardahum. Bir moga özü meriller, çağası meriller, atası pesler, gyzy pesler işiniz ýokşaň ýanyna depdir. Wala tashhadu janaizahum. Şolarda ölse şolara cenaza çykmak dogry depdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bu adam öz kıyamatdan biwad etdi. Maňa näme dep cenaza çykjak dep Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýär. Ey jowan oglan. Nämeden çyrin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ruhyna hoş edýär. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam muğasyny yekelenler bolmaýam sen bugun kon galahamda döşembe bilen penşembe bir derek günahkarçylyk o da arak diýen günahkarçylyk 5 namasyň ekberiýa diýip aýdylýar. Sen galahamda şoňa bir tafawut bolup ýene içip otyň. Adamyň paltasynyň daşyn degirýän ýerşi tasyda ey musulman özümize köp gelýär hasy. Telegramyň wesilesi bilen sual bolýar hasy ey musulman. O aradan hormatyny saklamady o hiç. Jengeller aly etdi o hiç. Cennet özüne haram etdi o hiç. Namazlar hiç boldy o hiç, düzler alud etdi o hiç. Ata babasy ojak bolup gelýärdi, inniki nesillerini bir bereket etdi o hiç. Allah Taala'nın buyrugyndan çykmak olakanda olar gurrun etmeýändir. Her döşembe bilen penşembe Peygamberimiz bay aglatýar. Sen falan ummatyň falan owadan araq içdi dip. O da bir defede, iki defede falan ummatyň falan owadan, falan ýurtdan, falan mantagadan ýakşalyna araq goýup otdy dip Peygamberimiz müngür waglýar. Men senden çyrim ýetimçilik çekdim dip bay aglaýan nädir Medine-i Munawwarada.